Nang yana bir gün nedir Şakemir çağırıp, "Ey köörteke, ikimi garnaş bolaly. Gyýyňy maňa ber" diýip baýdan. Onda köörteke, "Ey nedir şalar bilen gidalar bilen bolsa münasip. Men saňa laýyk gyýdym ýokdur. Emma bir diýsen alajym ýok bereýin" diýipdir. Nedir şahem bersen bolýar diýen. Onda Kemir agaýdan, "Meniň gyýdymyň bagadyna 40 giner, 40 maýa, 40 erkek gargona, 40 at, 40 täne tohum baýtal, 40 gyýy, 80 ýigit bede bile barsynlar. 3 güne mihman taklap, sizden baran goýunlary götügleri bişirip berip, 3 günden soň gyýdap paýdarlar" diýen. Ondan soň köörteke owasyna gelip adamlar ýygnap, "Şeýle iş boldy. Nedir şaň adamlar gelerler. Her haýsynyň birini öýüňize iýeriňde. Şaý çörek bilen bolundy, derrew kellesin kedin. Hemde öý goşlaryňyz daňyl bolsun. Malsyzlar bolsa, şo gelen mallardan alyp ýükleriňizde taýyn bolsun. Şu ýerden gidilenler hem ýetim köşeklerden 5-üni ýurtda daňyp goýup gidelim" diýip maslahat edenler. Ondan soň şahyň adamlar gelin almaga gelenler. Köörteke hem adamlaryny çağırıp, "Mihmanlara ýagşy hyzmat edin. Erkek adamlaryň her haýsynyň birini öýüňize alyp baryp, ýagşy naharlar beriň" diýip, şaň 80 adamsyny her biri öýlerine alyp baryp kellerine ketipdirler. Şondan soň o ýerden göçüp, "Nirdefen 4 güllip gasypdyrlar." Nedir şahy bolsa, garaşyp oturan öýrenjek ýigitdi. Emma şaň adamlar gelin wagtyna gelmendiler. Adam ýerip görseler, şahyň adamlary ölüşip ýatanlar. Her ýerde bir köşegi daňyp gidipdirler. Şahyň adamlary bolan işleri nedir şahy baryp aýdanlar. Şahy goşun atlaryny nep, näçe min goşun ýeripdir. Olar da gumyň etegine baryp, aňyry gide bilmän gyýlaryny ýetdirler. Köýerteke bolsa, halky bilen 4 güne baryp gitipdir. Bagır oğlu Baýmurat Rahmet oğlunun dilinden ýazyryp alynan rivayet 65 ýaşly. Ýazyp alan Molla Püri Abam oğlu 1942-nji ýyl.